Etmişim kän, ötmüşem sen, çağalymyň ýeňlesligini, öwredipden has keçikän gyz görküniň agraslygyny, 10 ýyl geýdiň bir geýenini, maňa tekdiň köýnekligini, joralarma ujaňlardım. Şonna aklym çatman eken, bir gülenmi dünýä deňän, görüp dursam ejem eken. Ýyllar geçýär, göçüp barýar başyňdaky çağalygam, köpelýädi durmuş hakda saňa berýän soragymam. Günler geçdi, soň ýat boldy, şol çägeli garagymam, talip boldum. Men özüme diýipdimle bagty çeken, bu bagty giýje günlük, hakdan bilen ejem eken. Gara saçlaň aklygyna düşünmedim ilki wada. Jogranda ýürek şanna atylsady düşdi oda. Bu dünýäde günäkärmen, bolan bolsam haýsy zada. Maňa goýman günälerimi bagry bile süzüp çeken, inni bilýän ejem eken. Söýen ýerdim, goýup gitdiň, ýat bolup göz berberege. Men ýüregiňe ýol salsamam gapy tapmadym girere. Alynmadyk mihman ýaly, doýgym tazykdy bir ýere. Men seni söýüşimden beter, menem biri söýýär eken. Şol insanam ejem eken. Men özümi ýalňyz duýdum, şu märekäň arasynda. Ne alamat bu duýgulam sakla özüň goragynda. Janyny geçip söýjek barmy, tapylarmy dyýda çöken. Bagra bassa bir tanyş el, ol ýene men ejem eken. Owalaşda jan beren sen, ýene janyň gurban etjek. Gyna bildim şu güneçen sen, şonna da günäm etjek. Gelip ýene gussalarmyň dady diňe saňa ýetjek. Goý, harlansyn ilki söýgüy, insan ýene söýjek eken. Bir ýiten soň tapdyrmajak, ilki bilen ejeň eken. Gystan ber däli köňlüm, wagtyň şo bolşy tizlänok. Bu durmuş ejeň däl, ejizleseň edizlänok. Hemme kişi bagt isleýär, gözaby ýok, azaby ýok. Köp aýdardyň, diňlemezdim. Soňam boldum derde çöken, agyny bom arzaň aýtsaň, ejem seni diňlär eken. Ýeňilişe tyz ýapyşdym, kyndaryny soňa goýdum. Şänik ýaryp magdyn idim, gabygynam saňa goýdum. Çaýlamana joraň gelse, sen ýene-de gyzyň öwdüň. Görä, durmuş neçekse zat, ýören ýoluň hile, gapan, ýagşyň ýaýyp, aýbyň ýapjak, ilki bilen ejem eken.